Azatlyk radiosynyň Marw vilayatynyň Akçeşmesi Serhedabad etrafynda şol sanyna Serhedabad şäherine ilaty berilýän elektrik togunyň tebii gazyň gyşyn ýadyny men ýygydan we ýygyderli kesilýändigini, etraf merkezinde suw üçinçiligi hemde kanalizasiýa meseleleriniň ýyllar boýy çözülmän gelýändigini habar berýär. Tebii gazyň elektrik togunyň ýygyderli kesilmegi gyşyň aşa sowuk günlerinde hemde Tomsun jogdaly yssysyny adamlaryň günnelik durmuşyny, saglygyny juda yaramaz täsir etdirýär. Sebäbi maşgalalarda ýaş garry, näse adamlar hem bolýar diýip Marly Çeşme ýanwar aýyna aşa sowuk gowaly günlerde 2 günläp gaz kesilenine adamlaryň tassan doňara gelenliklerini gurrun berdi. Inne bolsa howa gazyp ıssy günler köpelip başlady. Öňde iýun, iýul we awgust aýlary dur. Adamlar eýýämden Tomsun yssysyny nädip geçirjeklerini gaýgy edýärler. Sebäbi tok kesilse jaýlardaky sowatjylar işlemýär. Ady önümlerini saklamak kyn bolýar diýip Çeşme aýtdy. Onun sözlerine göre gaz kesilenine de elektrik tok kesilenine de adamlara hiç bir düşünürşe maglumat berilmeýär. Eger de adamlar jandarmallyk edip häkimetlere ýüz tutsalar, olary plan ýerde awariýa boldy. Turwa çüýredi ýa-da geçirjini bejerýär diýip başdan soňma jogap berýärler. Käte gaz ýa tok 1 sagatdan 2 sagatdan beriler diýärler. Emma köplenç adamlar toga da gazy da hasken garaşmaly bolýarlar. Issy günleriň başlanmagy sowadyjy ulanýan adamlaryň köpelmegi we tok etmesiliginiň hemde kesilmeleriniň görelmegi bilen bir hatarda başga da bir aladany güýçlendirýär. Etraf merkezinde kanalizasiýa, hapa suwlary aktyryp ekidýän ulgamyň gurulmalygyny netijesinde hajatkany, hammam suwlary käý ýerlerde köçelere aktyrylýar. Suwly ýaplara syzýar. Hojalyklaryň mellegine gazylan çukurlara ýygnanan hapa suwlaryň daşy çala gawsalan, üstsaç hajatkanaryň töwerek siňeklerden, agşam salkynlaryna bolsa çyýgyn çirkeýden muw berýär diýip azatlyk bilen anonim şertde gurulşan ýaşaýjylaryň başga bir hem bu aýdylýanlar tasdik etdi. Marly Çeşme bu ýagdaýyň Serhedabad şäherine hem mahsuslygyny, tom saýlaryna aras ag suwunyň ýetmezligi, hapaçylyk zerarly her hili ýokanç keselleriň köpelýändigini, çağalar baglaryna, mekdeplerde gara hastalyk sary getirme keselleri bilen keselleýän çağalaryň az därligini gurrun berdi. Serhedabadly ýaşaýjynyň tasdiklamagyna görä ýerli häkimetler ilatyň günnelik durmuş meselelerini çözmek, adamlaryň durmuş şertlerini gowlandyrmak üçin ýeterlik alad etmän esasan öz tanış bilişlerini, garyndaşlaryna kömek etmek, aýdaly pisse ýygylýan wagtynda öz adamlaryny pisse bermek ýaly işler bilen meşgul bolýarlar. Şu we beýleki ýagdaýlar adamlarda barhakän nägilelik töredýär. Emma olar açyk arda şikayet etmekden çekinýärler. Sebäbi arda edýän mesele gowgaýan adamlar halanmaýar diýip Çeşme aýtdy. Bellemeler türkmen medeniýetine hem mesele, problemler barda kän zat aýdylmaýar. Şol ruwatda ministrler kabinetiniň mejlislerine prezidentiň şäher, etraf we owa ýerlerini awadanlaşdyrmak baradaky programmasynyň çägine müňlerçe kilometre uzayan suw turbalarynyň, gaz geçirjileriniň çekilenligi, ýaşaýjylaryň döwlet daşdanyň adamlar üçin döredýän şertlerinden hoşarlygy her gün oňlar çegedek ýanjalyp habar berilýär. Gepin gerdisine aýdylsa, Türkmenistan golaýda Serhedabad turgunly demir ýol şahasyny döwre waplaşdyryp ulanmagy berdi. Şeýle de Türkmen hökümeti Serhedabad odalyky Goşu şäheriniň üstünden goňşy Awganistana elektrik toguny hem ýiberýär.